Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 29 sentýabrda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Germaniýanyň döwlet başlyklarynyň samitine gatnaşmak üçin Berline bardy. Anna uni Berliniň Bellevue köşküne Merkezi Aziýa Germaniýa prezidentler samiti geçirilýär. Şeýle-de Sowet liderleri Germaniýanyň kansler Olaf Scholz bilen hem duşuşýar. Duşugy Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň prezidenti Frank-Walter Steinmeier gatnaşýar. Türkmen medeniýeti duşuşyklarda köp taraplyny hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary barada maslahatlaşylýanyny, şeýle-de Sowet we halkara gün tertibiniň meseleleri boýunça pikir alışylýanyny habar berýär. Birazdan 22 sentýabrda Türkmen medeniýeti bu duşugy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşylýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn ýetibary çeşmeti prezidentler samitine Türkmenistanyň Serdar Berdimuhammedowyň el Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynyň düýbünden garaşylmadyk waka bolanyny aýdýar. Bu düýbünden garaşylmadyk waka boldy. Entek duýsylmy güni hem bu barada gurrun bolmandy. Ýagny Serdar Berdimuhammedowyň bu tapara çykmaga güwünsizligi hiç kimiň ýatsa tursa oýuna gelmezdi. Bu ýagdaý barada hem elmydamy bolsaýaly hiç kim hiç kile resmi beýanat bermez. Diýip Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeti gurrun berdi. Bellesek German prezidenti Merkezi Aziýa Germaniýa döwlet başlyklarynyň duşuşyna Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow çakylyk ýollapdy. Türkmenistanyň 5 ýyl töwregi prezident wezipesine ýelen Gurbanuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň mart aýynda prezidentlik wezipesini giň ýaran saýlaw düzgün bozmalarynyň arasynda şol wagtky vice-premier Serdar Berdimuhammedowa geçirdi. Muňa garamazdan Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başynaky täsir güýjüni saklap galdy. Ol konstitusiýon ygtyýarlyklary giň eldilip gaýtadan esaslandyrylan halk maslahatyna başlyk berildi we ýurdun syýasy sahnasynda hemde halkara gatnaşyklaryna möhüm rol oýnamagy dowam etdirdi. Şol bir wagtda konstitusiýon kanuny bilen Türkmen halkynyň milli lideri yglan edildi. Merkezi Aziýanyň döwlet ýolbaşçylary özleriniň iň ýakyn strategik hyzmatdaşy bolan Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän esasy çoluşynyň arasyna birazdan 19 sentýabrda C5 goşmak bir diplomatik formatynyň çäklerini BMG-nyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň meýdançylaryna Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden bilen duşuşdylar. Germaniýanyň federal hökümetiniň medeniýet guruluny we Merkezi Aziýa liderleri 29 sentýabrda ýurdun premier ministri Olaf Scholz bilen hem duşuşýar. Bu aralykda insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar we aktivistler Merkezi Aziýa döwletleri bilen Germaniýanyň hemde Birleşen Ştatlaryň arasyna döwlet başlyklary derejesinde geçirilýän sammitleriň arasyna Sowetdäki hukuk kemsitmelerini ünlü çekmäge çagyrýarlar. Human Rights Watch guramasy Germaniýanyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier'in hemde premier minister Olaf Scholz'un Merkezi Aziýa liderleri bilen 29 sentýabrda geçirýän aýry-aýry duşuşyklarynyň öň ýany çap eden maglumatyny gepleşikleriň dowamyny Germaniýany Merkezi Aziýadaky insan hukuklarynyň ýagdaýyna ünlü çekmäge çagyrdy. Şeýle-de ýokary derejeli duşuşyklar dowam edýän mahaly Merkezi Aziýa döwletlerinden bolan raýat aktivistleri Berline ýygnanyşyp Merkezi Aziýa Germaniýa gepleşiklerini Sowetdäki insan hukuklarynyň ýagdaýyna ünüskünükdirilmegini talap etdiler.